Salam Atavatan Türkmenistan YouTube kanalynyň tomaşaçylary. Benim spurtatdan peýdalan Türkmeniň milli lideri Gahrman Arkadağymyzy, Arkadaly Gahrman serdarymyzy, bütün Türkmen halkymyzy Täze bayram bilen tüýsüremde ugdaýan, janlar sag ömürleri uzak bolsun. Mehman Arkadağymyzyň, Arkadaly Gahrman serdarymyzyň ýyly ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri elmida marowaz altyn. Neşe geçip barýan elmidam şeýle üstünlikli ýyldan beri boldy. Adından belli bolşýaly pähim paýhat ummany magtymly pragy ýylymyz şeýle üstünlikli ötüşlere bay ýyl boldy. Ýa ýakyn geçirilen halkara beýtaraplygymyzyň 29 ýyllygy münasibetli magtymly pragynyň 300 ýyllygy münasibetli türkmen halkymyza şahser paýlar ýapyldy. Şu şahser paýdan maňa da almak müýesser etdi. Şular ýaly şahser paýlaryny öz halkyna peşkeş berýänligi üçin Gahrman Arkadağymyzy, Arkadaly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Janlar sag ömürleri uzak bolsun. Ýyly ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri elmida marowaz altyn. Ýene örgedek Mehman Arkadağymyzy, Arkadaly Gahrman serdarymyzy, tüm türkmen halkymyzy Täze bayram bilen tüýsüremde mutlaýan. Janyňyz sag ömrüňiz uzak bolsun. Şu sözümiň soňunda bir magtymly pragynyň sözlerini görsem diýen aýdym hiňlet bereýin. Dihistanyň baýryna bady sabany görsüm, Bahawuddin Mirkulal zeňi babany görsüm, Bahawuddin Mirkulal zeňi babany görsüm. Naglaý arşa tästir, adelime pastar. Naglaý arşa tästir, adelime pastar. İki jahan mätästir, Arab zıvanı görsüm. İki jahan mätästir, Arab zıvanı görsüm.